Salam hormatly ýurtdaşlar, salam Sapar aga, salam Umyda kardeşim. Biz bu gün bir umumy bir duşuşyk geçireli, şu kiçi formatda 4-5 adam bolup, soň Umyda hanymyň aýtjak sözleri bar, pikirleri bar, beýanaty bar. Hem şony diňläýli halk bolup, hem özümizden näme goşjak, aýtjak sözlerimiz ýa pikirlerimiz bolsa bizem üstüni doldurarys. Ine, şu pikir bilen hem şu günki gepleşigi geçirýär. Bu gepleşik elbetde şu gün ýa ertir ekrana berilmez, haçan şol zerur bolan ýagdaýda biz çykaraýyl diýen niýete geldik. Şonuň üçin bu häzirlikçe biziň arhiwimizde durar. Ýöne şu şu günki ýazgy 31-nji ýanwar 2025-nji ýylda geçirildi. Şonam diňleýjilere ýetirildi. Onda Sapar aga salamlaşyň ýurtdaşlarymyz bilen. Salam ýurtdaşlar, salam Halmyrat, Umyda salam. Salam Sapar aga, ildeşler salam aleýkum. Ha, hoş geldiňiz hemmäňiz. Buyur Umyda, Umyda saňa. Halmyrat aga, büyün çislony aýdanyňyz gaty gowy boldy. Meniň ýadyma düşen ýok şu. Şony hökman çislony belli edip goýmaly. Dogry aýtdyňyz şuny. Büyünki ine gepleşigimiz birinji şundan başlaýyn. Ine Merdan Muhammedow ildeşimizi 10-njy iýun iýunda göç idaresine içeri aldylar. Ondan soň biraz wagtdan soň içerde ýatdykdan soňra Türkmenistana gaçyrdylar. Näme bilen? Kanuny bozup ýasal ýol bilen, ýasal däl ýol bilen insan kaçaklygy edip kemine Merdan Muhammedow ildeşimizi gaçyrdylar. Ine ondan soň indi meniň yzyma düşüp başladylar. Meni awlamaga başladylar indi. Ine köp kommentariýalardam ýazýarlardy meniň wideom aşagyna, ýöne indi muny şuň ýaly edip gerçekleşdirdiler deýin. Buny nirden bildim? Ine men 2017-de Türkiýe Cumhuriyetine gelen wagtym Iş bankasyndan hesap açdyrdym. Banka hesaby. Ine şu ýanwar ýanwar aýynyň 2025-nji ýylyň ýanwar aýynyň başynda maňa SMS geldi. Siziň banka hesabyňyz ýapyldy dep. Birinji fewraldan täzelenen açdyrjak bolsaňyz, bizlere habar beriň dep şuň ýaly SMS geldi. Menem hiç näme normalda şuň ýaly bir iptal bolsa ýa bir bir göç idaresinden bir problema bolsa telefonyňa soobşeniýe gelmeli. Mesela SMS gelmeli. Seniň ýene şu kimligiň iptal boldy diýip göç idaresinden. Ýöne maňa hiç göç idaresinden SMS gelen ýok. Sadece iş bankasyndan geldi. Soň men muny adwokatyma ugratdym. Bu näme soobşeniýe geldi şuň ýaly diýip. Adwokat, adwokatym göç idaresine gidip bir göreýin dedi. Göç idaresinden göç idaresine gidip görmesek bu zatlardan biz habar alyp bilmeýäs, ýagny girip bilmeýäs bu zatlara dedi, sisteme. Soň göç idaresine gitdiler, Kumkapy, Istanbulyň Kumkapy göç idaresine, Fatih'deki. Ene şurada meniň ene kagyzlarym, adwokat bilen ýazyşan kagyzlarym hemmesi elimde. Ene şurada WhatsApp'dan ýazyşanlarym bar. Hemmesini ýazyp, belli edip aldym, kesip. Ine şurada ýazylan ekrana hem goýuljak bu. G200 kodundan provokatiw eýlemlerden dolaýy iptal olmuş diýýär. Ýa provokatiw eýlem. Provokatiw eýlemden näme diýip soradym provokatiw eýlem. Toplumy kyşkyrtmak diýip. Toplumy kyşkyrtmak diýip meni Ankaradan näme edipdiler? Talimat beripdiler. Ine şu ýerde hem bar ine. Ankaradan talimat berilmiş diýip ýazylan. Muhtemelen siziň konsullyk işi diýýär. Konsullyk işinden, ýa konsullykdan maňa Ankaradan talimat berilen. Meniň kimligim 2024-nji ýylyň 15-nji sentýabr 15-nji sentýabrda 6 aýlyk kimlik aldym. Uzaltdym kimligimi. 6 aýlyk bolsa, haly ine şu fewralyň 28-nde dolýar. Ýöne meniň kimligim ine şu ýerde ine güýç idaresinden gelen kagyz, adwokatyň alan kagyzy. Hemme zat dokumentalnyna. ine. Şu ýerde ýazylan 24 10-njy aýda meniň kimligimi iptal edipdiler. Ine şu ýerde hem 28. 29 sekizinji aýda maňa şu ýaňky Ankaradan karar berilen. Ine şuň ýaly zatlar Halmyrat aga, Sapar aga. Ine indi meniň yzyma düşüp başladylar bular. Bu bu bolup duran zatlar adwokatym bilen gürleşdim. Bu nähili bolýar maňa dedim, soobşeniýa gelen ýok dedim. Ýani mesaj gelmedi meniň telefonyma iptal oldy dep dedim. Bular dedi ikili ilişki dedi. Ýani siziň konsul işi ýani Aşgabatdaky ilçi bilen göç idaresiniň ikisiniň arasynda bolan zat dedi. Ine şunuň üçin hem dedi saňa dedi munuň ýaly zat gelmemişdir dedi. Ýani bu bu bolup duran bu edilen kimligiň iptal bolmasy ýasal däl. Kanuny bozup bikanun edilip duran zat şular. Ine indi siziň kommentariýalaryňyzy berseňiz. Ya o men neme söz alaýyn men rugsat berseň. Aýdyber Sapar. O ya keminänem ne şu tipde edilen oňky biraz has neme çylşyrymly diýmäýin bir giňiş diýeýin. Hawa. Başga sözler, başga sözler ulanmaýyn. Bir aptalja işler, hawa. Keminäň ilkülek üstünden şikaýat etdirýärler. Sana üç sany adama. La olaň atlaryny zatlaryny aýtdym. Olaň käsi bilýär, käsi bilenok. Soňunyň näme barjagynam bilmeýänleri bolup biler. Ýöne bilip edilýän bolmagy mümkin. O zatlar kän bir önemli däl. Bilip etdiňmi, bilmän etdiňmi, ýöne ýamanlyk etdiň. O netijesi ortada. Onnoň şo esasly bu adamyny öýünden çykarýarlar-da. Öýünden çykarýar diýlende, öýünden adam çykýar adam, ony ýöne saňa bir tebligat gelse, süýde gelmeli diýip, sen özünden çykýaň, şeýlemi? Ýa-da bir zady tölemeli, ýa näme etmeli diýip, seni öýden çykarmaly. O gapyň agzynda-da biri dur. Owa, ondan tut ya, sen elinde de dokumentin yok eýýäm. Şu wagt sen elinde dokumentin yok, sellem. Awa. Ondan e, yok bolsa göç edarasyna äkidýärler. O taýy eýýäm hemme zat taýyn. O keminäni eglänleri baýram, o baýramda biraz işlemän soňlar demetdiler. Ol advokat tutduň, tutmadyň, o taýda işi ýok. E, O advokatlaryň e, ýetişmeýärler hem-de. O taýda advokatly meseläni hem çözüpdirler. Biz advokat tutdugymyz bize tutduk, ýöne tutmadyklar. O bizi şeýdip e, oýaladylar-da. Indi şoň üçin biz bu zatlary e, soňundan dälden öňünden o her kimiň adwokaty ýok, ýa umydanky ýalak baryp git sorap berer ýalak, ha? Umydan özi gitse hem şo taýda ýakalanýar. Hawa. Bilen. Hawa. Bu, bu hasaplar, ýa çagaň hasaby ýalak hasaplar. Ýöne hemmesem illegal. Kanun naşy. Kanun naşy nädip edip bolýar? Ne şu wagt Türkiýede bolup ýören hadysalar bardyr. Bilemok siz bunu ne perspektiwden ne gözlükden takip edip bilýäňiz. Şu wagt bolýan zatlar Ýa biz biraz öz taryhymyzy, geçmişimizi, o diktaturalaryň, o nemeleň nähili işleşlerini, o bir bilme tejribesine sahipler. Şo zatlar taryhymyzy bilýärler. Nä Sowet Soýuzynyň 1937-nji ýyllaryny taryhyň hem ýerine geçendir. 37-nji ýyllaryň Ýežowşina diýendirler, Ýagada diýendirler. Adamlary o bir-biriniň üstüne şugullap basyp neme edip ýörlen wagtlary millionlarça adam gidendir. Bunu näme üçin edýärler? Bu sebäpler bardyr. O iktidary e, diktaturany dikeltmek üçin halky gorkuzmalydyr. Başga hiç bir nemesi ýokdur. Halky siňdirmeseň, gorkuzmasaň halky sen e, isledigiňçe üstünde at oýnadyp bileňok-da. Özem aňyrsynda jehalet bardyr. Sowet Soýuzyny guran adamlaryň köpüsi ýarym sowatdyr. O sowatlarynam özleri ilk bilen ulanar ulanar soňam ýok edendirler. Gaty kändi. Hemme jahildir. Ýani awtobiografiýalaryny seredäýiň. Stalin ka serediň, beýleki Ýežowyň ka serediň, Beriýaň ka gowudyr, neme bolun, ýöne ulanýarlar olar ýalakyny. Ýöne e, düýp neme aňyrdan jahillykdyr. O jahiliň kellesine gelýän zatlar başga zada gelibem bilenok, şular ýalak zatlar gelmeli. Owa. Erdoganyň nemesini ser, awtobiografiýasyny okap göräýiň. Gitjek ýeri ýok bu. Ýa-ki e, bärde bir zat bardyr. O bilmeýän zadyňy edip bolýan däldir. O bilmeýän zadyny edip üstünlige baryp bilen ýeriňiz bar bolsa, ýa bolundan ýeri bar bolsa görkeziň. Ätiýaç bir sluçaýny adatdan daşary bir ýagdaý, iki ýagdaý bolup biler. Ýöne ýaňky döwlet demesinde bir adamlyk döwlete barylýan wagty o şu bir adam başyna barýan bir adam bardyr. Çok cehaleti bilgisi näme nemetýän bolsa jemgyýete de şony islese islemese siňdirmeli bolýar da. Başga o bilmeýän zadyny edip bilen o adam. O bilýän zady. Bilýän zady näme? O siňdirmek, gorkuzmak. Gorkansoň adam bundan sen diýeniňi etmeli. Sen üstünde näme oýun oýnaýan bolsaň oýnap bolýar. Mafiýa da şeýdip çalyşýar. Mafiýanyň işleşini bilýäňmi? Bar gorkuzmakdyr. Da etmeseň o biriniň dyzyndan ok atar. O onda da etmeseň ýokary raňdan atar, soňam öldür. O ya cehaletiň demesi şol. Şoň üçin diýilýändir. Ýa kanun ýok bolsa döwletler çökýändir diýendir. O kanun şu zatlary hemmesini ýerbe-ýer goýýandyr. O ýa bir adamyň eline höküm berýän däldir. Bir adamlyk döwlet ýok diýendirler. O güýçleri üçe bölýändirler. Na şu wagt Türk Türkiýede güýç bir adamyň eline gelendir. Bir adamyň eline gelen günden başlap ýykylyp başlandy, çöküp başlandy. Şu wagt Türkiýäniň ýagdaýyna bir serediň. Özem gül ýalak işläp başlan döwri bolmaly-da şu wagt Türkiýe. O gynandyryjy biz ol olaň içki işine garyşjak bolup edemzok bolun ýöne bunu görmämiz, nem etmämiz üçin gerekdir. Näp Türkmenistanda da siz garaşlyga çykansyňyz. 90-njy ýylda. Şeýle bedava berdiler de alyň diýip. O, o taýda döwlet täzeden gurulmaly. O. Şol adamlar döwleti täzeden gurup biljek bilgä, tejribe, akyla, pikire eýemidiler. Sorag özüňizden. Şolaryň awtobiografiýalaryny seredip göräýiň. Bu bilgi bir ýerden gelmeli. Öz-özünden adam ýa bir deha bolup doganok. Bir ýerde okamaly, bir ýerde tejribe edinmeli, bir ýerde görmeli, bir ýerde biri maslahat bermeli, ýene bir topar tejribe gazanmak üçin ol mekdepde zat bolanok tejribe. O tejribeler nähilekdi? Şo bolan tejribelerini durmuşa geçirdiler. O bilýän zatlaryny geçirdiler. Ya şolaň bilýän zady ne altyn asyr gurmak. Altyn asyry gurup berdiler size. O siz şu wagt Nyýazowyň, Berdimuhamedowyň bilýän derejesindäki durmuşy ýaşap ýörsüňiz. O Türkiýede şonda bolmaly. O sebäbi bir adamlyk döwlet öwrüldi. Yani, 8 ýyldan bäri. O gitdigiçe de aşak gitmeli. Ya şu wagt ine jurnalistleri zatlary tutup basyp debet dörendir takip edýän bolsaňyz. Özem gorkuzmak üçin edilýändir, başga hiç zat üçin. O bunam da aýdýaň da ben tanışlam bilişlem kendine. O geçer öýdýäňiz. Bu soňy bardyr. Şu soňuna galsaňyz onu düzedip bolýan däldir. Şu wagt Türkmenistan bir düzetjek bolýar, düzeder ýalak däl. Däbe wagty geçirdik. O 90 90-njy ýyllarda düzelmeli zatlar. Ha edýän oýunlaram şu, bulaň awam ýaňky orta çykan adam imi. O täsiri ýetip biljek adamlary awlamalylar. O ne umyda ýa bir kilden bäri ekranda boý görkezýär. O bunu gitdigiçe de gelişdirýär. Owa, özem gowy. O halka-da täsir edip başlady. O bunu ortada aýyrmaly. Halka özlerinden başga adam täsir etmeli däl. Beýle düşünje bardyr. Ne? Men görýän zadym şu. Ha, buň içinde ilçihana. Ýok. Biz bularyň işleşlemeleriniň hemmejesini öwrenip ýörüs, öwrendik. Indi men işleşleme aýtjak zadym bardy. O biziň bilgimiz. O meň bilgimiz şundalar. Siz barada her bir kletkaňyza kitap ýazar ýaly bilgimiz bardyr adamlar. O hasam beter men bu zatlary öwrenip ýören adamda. Bu sistema şu wagtky Türkmenistandaky işläp ýaşap ýören sistemaňyz uzak gitmäge mümkinçiligi ýokdur. Mümkin däldir. Sebäbi ýalňyş zatlar, düýpden ýalňyş zatlar gaty kän edildi. Oň ýalňyşdygyny siz bilmeýän hem bolsaňyz, o ýalňyş sizi bagyşlanok, o bolýan zat. O netijesini hem görýäňiz. O buny siz halkyň boýnuna dakyp özüňiz tütlek azat çagalaryňyz bagtly ýaşar öýtdüňiz. Ýok. Sizem hemmäňiz bir gämiň içindesiňiz. Gitjek ýeriňiz ýokdur. O şo taýda kanun dikelýänçä o ýurt dikelmesi mümkin däldir. O kanun bolmadyk döwletleriň taryhyna serediň. Müň ýylmy, 2000 ýylmy, näçe müň ýyla seretseňiz, şu adalatyň dikelmedik ýerinde döwletleriň togy ýokdur. Dargän hemmejesi ýok bolup gidýär. Sizem şolar biri. O Türkiýäniň şu wagt şoňa etjek bolýarlar-da. Ýöne Türkiýede ýetişen adamlar kän. Näme-de bolsa bir demokratiýaň bir nemesini, düýbüni oturdanlar, altyapysy bar. O bilgili adamlar bar. O tejribede öň bir Stalin döwründe ýaşamadygam bolsalar, o şoňa akyl ýetýän adamlar bar. O hem toplum, bilgili toplum. Bilgili toplumy o etjeňi edip bolýan däldir. O bizi bilgisiz saklaýanlarynyň hem düýp sebäbi şodur. Bulaň niýetinde ýa ogurlykdan başga, açgözlükden başga hiç zat ýokdur. Özem düýbünden ahlak ýokdur bu adamlarda. Ine, Istanbulyň ýa-da Ankaraň demesinde, paýtagtynda, ýa şäherinde oturan ilçi bardyr, siziň ilçiňiz. Şol adamda ahlak bolup bilermi? Ne edýän zady o kiçijik zatdyr. Sen bir kiçijik adamsyň, şeýlemi? Ýöne adamsyň. O ýaňky Türkmenistan tennalyk 5-6 milliondan ybaratdyr. Şolaryň birisiň. Saňa edilýäni beýleki milliona da edip bilýärler-de. Edýändirler. Ýöne içinden saýlap edýärler. O hemmesine bularyň ne elleri, ne güýçleri, o ne mümkinçilikleri bardyr hemme kişä etmäle. Ýöne içinde täsir edip biljek adamlary o ne kemine yzyna 3 ýyl düşdüler. O. Bolmasa kemineden hem ýa Türkmenistanyň abraýyna da biabraýçylyk getirip berip ýörjek adamlaryň millionlarçasy bar. Ine, arak ýasap ýörenler bar. Şolaryň nemesini iptal edip, owa neme edip ýörlermi? Ýok. Olar sebäbi topluma zeleli ýok. Ha, bir küz adam indi öldürip bilýär. Ýasak arak bilen. Ol bular üçin önemli däl. Ol ölen bulara yani ogurlygyna, beýlekisine täsir edenok-da. Keminenem 2 ýyl 2 ýyl yzynda yzarladylar-a, nähili edip 2 ýyldan hem kän. Özem bularyň hemme metodlaryny bilýär, şonuň üçin hem siziň ýa-ni alýan demiňiziň nemesini çenli biz kitap ýazyp biljek derejede bilgimiz bar-da. Bularyň edýän ýa-ni taktik demelerine de düşünmez ýalak däller. Bu cehaletiň içinden başga zat çykmajagyny. Görüp otyrys-da. Ne, özem bizi takyp edýändirler. Bir wagtlar dernek gurupdyk, ýadyňyza düşýärmi? Hawa. Gyzyl alma diýip. O yz ýanyndan bular dernek gurandyrlar. Hawa. O özem aktiwist bolup gurandyr. Başgaça näme üçin dernek gurjak? Hawa, ondan o dernegi özlerine tabşyrdyk, tabşyryň diýdik. Ondan şeýdip üýşüp, ýa çaýhana diýýärdi biz. Mejlis nemesinde o pikir alşýandyr, neme diýendir. Bular paralelni bir zat diýýär. O näme üçin edilýär bu zatlar? Biz bilýäris bu näme üçin edilýär. O ediň, biz bu kadar neme däl. Biz siziň ýaraňyz bilen özüňizi iň soňunda ýok edýär. Bu gitjek ýeriňiz ýok. Beýle ýaşap bolmaýar, beýle ýurtda ýaşalýan ýurdam däl-de. Bunu üýtgetmeli. Halka bu indi düşünip başlady. O siziň näme kimdiňizi entek biz ondan birini aýtdyk-da. Galanyny aýdar. Siziň ýa dem alşyňyza çenli ýalňyşda. O niýetiňiz, päliňiz-de beýle-de dursun. O ne altyn asyr gurşuňyz ýaly, galan işiňizem şonda alak. Ýa-da aeroport gurşuňyz ýaly. O akylly şäher gurşuňyz ýaly. Ýene-de şoňa meňzeş. Özem eden işiňiziň entäk ýeke biri, ýeke biri netije beren däldir. Ýa položitel netije. Ýeke biri. Bu bir gaty geň görmeli zatdyr. Özem ýeke adam bolup edýänsiňiz. O ýeke adam bolanyň soň jogapkärem şo ýeke adamdyr. O şoň töweregindäki şondan çöreklenýänler bilen bile bu zatlara jogap bermeli borsuň. Halk sizi linç eder. Ýöne möne linç etmez. Külüňde çenli howa sowurarlar. O bu zatlara ýaňky jahil halkyň üstünden gamçy dürre indirmän düşünmez öýdýärler-de. Düşünýän adamlar bar indi aýdyp otyrys. Siziň häsiýetleriňize çenli kitap ýazyp biljek derejede. Her biriňiz. Bir aýna seredip görüň kimdigiňizi demediňä. O Gurbanguly. Sen bir ýüzüňi neme edip aýna seredip bir awtobiografiýaňy okap gör. O bir milyonlarça adam bilen işleşip ýören adamda. O adamlarda näme üçin siwisini alýar? Öwrenýär. Näme iş edipdiň, näme? Näme üçin tabi sedimde geçirýär? O näme bilýän? Iş edip biljegini bilýär. O sen siwim görünip dur. Sana bir kiçik lazaret, yani metburt barda. Şonu ynanlar ýaly adam dälsin. Sen bu döwletiň başyna neler getirip gördün? Onam aýtmaly dälmiş. Şu şu ine şu men hazır e, aýdylan zat G207 diýeni provokatiw eýlem. Yani şu zatlary çykyp aýdanym üçin men e, topluma toplumy kyşkyrtyran boldum. Şuň ýaly bir nämemiş-de provokatiw eýlem. Şu zatlary çykyp aýdam, görenimi, ýaşanymy, Türkmenistanyň içinde kanunyň ýoklugyny, kanuny e, eleştirenimi, tankyt edenimi, tankyt edenim üçin ekrana çykyp, şu zatlar üçin men provokatiw eýlem edýän boldum. E soňam e, Halmurata e, Sapara iň gyzykly ýerem, ýa göç idaresi kum kapy diýe, hemme be, belgileri bermedi diýe, dokumentlary, hemmesini beren ýok diýe. E, ýagny legal bolsa, näme üçin adwokata dokumentlaryň, kagyzlaryň hemmesini berilmeýär? Adwokatam haýran galýar. Näme üçin muň ýaly? Adwokatyň haýran galmasyn. Men adwokatyňa gürrüň bereýin. Ine, FETÖ diýip bir gurluş bardy. Türkiýede agdaryşyk etjek boldy. Ony başa barmady. Ýöne eden zatlary kändir. Hemme zatlar ýüze çykdy. Onam öňem bilýärdiler. Ine, Erdoganyň partiýasy bardyr. Erdogan bardyr. O da şoň bir demeti, şondan çykan o işleýiş metodlarym aýnydyr. Türkmenistanyň şu wagt KGB-siniň 50-60 prosenti şu FETÖ-çi. O, şoň üçin bular işleşip bilýärler, metodlaram meňzeşdir. O FETÖ-niň organize eden demeler bardyr, operasiýalary. Balýoz diýdi, Ergenekon diýdi. Mhm. Hawa. Da şular ýalaklat hemmesi. O Erdoganam çoň bir şahaty. O Türkiýede bunu aýdyp bilenoklar da. O men Erdogan Türkiýä salman soň men rahat aýdyp bilýän de. O sen FETÖ'den başga hiç üýtgeşik ýeriň ýok. Ýagny syýasy yslamyň başga zat bolma haky ýokdur. Syýasy yslam ideýasy ýörite ýagny bir topar speslužbaň orta atan bir proýektidir. Ýöne Orta Doğuny gana çaýkadylar. Şo syýasy yslamyň düýbi şo. O yslamyň syýasy si bolmaz. Bu diniň hem bir syýasy nemesi bu. Din dindir. O dini sömürmek üçin neme diýerler. Bular din adamlar dinden hem çykararlar şeýdip. O dine bolan hormaty nemänem ýok ederler. Özlerem aňyrdan seredende bir topar jahil. Hakyky jahil. O gastukly jahiller gelip pilli jahilden has aýylganç bolýar. O bir döwleti ýykýarlar. Özleri durşuna da hyrsyzdyr. O pul bolsa bolýandyr. Ol babaraplaryň jygyrlygy ýalakdyr. Babaraplar jygyrlykda näýlek deme diýen bolsa, edil şonda alak. Aýry ýöne buny biz ýeňip geçmeli. Bulardan gorkmaly däl, bular ýaňky gorky bermek üçin edýärler-de. O biz şu zatlary näme üçin gürrüň edip otyrys? Gorkyň öňüni almak üçin. Bulardan gorkmaly däldigini. O bulardan gorkdugyňça o bular şeýledir. Sapara tam bir ýyl mundan öň e, oglumy içeri atyp meni e, şuny ýaly edip gorkuzjak boldular gözümi. O, bir ýyl mundan öň hem yzyndan çagalaryň yzyndan kowalap öýüň gapysynyň öňünde durup e, şuny ýaly edip ine geçen sesini diňletdim ogluma 15 sutka gamap tok, toka tutup şuny ýaly edip gözümi gorkuzjak boldular başa barmady. Soň Keminäni içeri alyp, alyp gaçyp Türkmenistana alyp gidip şuny ýaly edip ýene gözümizi gorkuzjak boldy ulam başa barmady. Indi ine indi meniň yzyma düşüp başladylar. O ýeke sen däl beýlekilerem yzyna düşýärler. Hawa hawa. Ol biz entek beýlekileri nemedem ýok ýöne ýa şu öňe çykan nemeleri neme diýerler-de. Ildeşler, şu görkezeýin, ine şu ýerde adwokat bilen ýazyşanym, ine şu ýerde ýazdym. Ee, evraklary dedim, ad, göç idaresinden alyp bildiňizmi dedim. Şu ýerde ýazylan ine, e, ekrana çykar. Yok vermediler diye Ümide Hanım dedi. Dilekçemizi kay, e, kaydettirdik, talep ettiğimiz bunu mahkemeye sunduk diye. Ne, neden dedim, vermediler dedim. Sebep var mı dedim, bilemiyorum dedi. Mahkemeye sunduğunda göreceğiz dedi. Ine, bilmeýärler. Näme üçin bermeýänler, näme sebäpden. Men ine ýene şuny hem aýdyp geçeýin. E, şuň ýaly soobşeniýe gelmedi ine maňa. Men daşarda köp daşara çykmaýan e, hasta bakanym üçin. Daşara çykyp bir aýlanyp, bir nämeden polisçi ýakalan bolsa men içeri gidebermeli. E, şu kemineni alyp ýaly gitmeli men. Näme üçin maňa ine legal bolam e, nelegal maňa şuň ýaly edip meniň kimligimi iptal edip bilýärler. Näme haklary bar munuň ýaly etmeye? Ýok, Mehmet, umyda indi bir kanun işleýän ýer bolsa, şeýle, iki döwletde de kanun işleýän bolsa, senem bir kanuny bozan bolsaň, ha? Mhm. O saňa resmi bir günä bildirerler, soraga çagyrarlar. Şu dogrumy dälmi diýip. Resmi bu hiç bir ýaňky bukma, ýatyrma neme e, gerekçesi ýok da. Hawa. O bunu edýän bolsalar iki tarapam. Iki tarapam. Birinji derece gaty bir aýyp zat da. Hawa. O ynsanlyk daşy. Bu bir ýaňky ol ýeke seň rahatsyzlygyň bozanoklar millionlarça adam şo kanunyň aşagynda ýaşap ýör. Owa, diýmek olaram goranok. Olaram gije ýatmalylar. Ertir näme boljak diýip alada etmeli. Düşünýäňmi? Bu zatlaryň demesi diňe umyda bilen ýa-da kemine bilen çäklenenok bu zatlar. Ondan bu şeýle bolansoň o döwletde, ýa Türkmenistanda o hukuk ýok diýmek bolýar da. Şeýle. O hukuk ýok bolsa, O taýda bir topar baýlyk bar. Hukuk ýok bolsa o baýlygy nädip alyp bolýar diýlen bir topar o ýa işdäsini em edip ýören adam hem çykýar ondan. Türkiýäni ýa Türkmenistany soýýan ýeke Berdimuhamedowlar ýa-da orslar däl. Dünýede nähili bir şular ýalak demeden pul gazanmany meslek eden adamlar bardyr oňa adyny mafiýa diýjekmi ýa-da ýene şoňa meňzeş bir zat diýjekmi tapawudy ýok ýöne şular ýalak garaňky bulanyk ýerden pul gazanmany ürç edýän tipler barda. Türkmenistany edara edýän ýa tozduryp ýören şolar. Olar halk bilen hiç ýa işi ýok-da. Ne Daşoguzda bir iki sany obany baryp görüň Halmyrat aga, boşap galypdyr-da. Akdepe men bilýän, işlän, ýaşan ýerim-de. Özüm köpüsi bilen hem gürleşýän, salowmaleýkim. Daşyna çykanda-da obany opisat edýärler-de, ýa suratlandyryp berýärler-de. Boş diýýär, boş. Unanar ýalak däl diýýär. Köndürgenç öpürni alak diýýär. Ol öňki Oktýabrskiý raýon bardyr. Taýlary tozap ýatyr. O ýeke Daşoguzam däl, o Çärjewem şonda alak. Farap şu wagt boşam. Hä? Awa, awa, dogry. Awa. Çarşaňňy bar, öňki çarşaňňy ogul. Şu wagt adyna bilmedim. Magdan. Ha? Magdan. Magdanly. Magdanly. Boşap getirdi. Ýok. Maryň emeleri şondalyk. Ondan şol ýa bulanyk suwdan balyk tutup ýören awçylar bar. Şo zatlar bilen iş bolarmy şonuň? Ýok. O tek hökümetiň hem şondalyk o zatlar bilen işi bar. O bir owaçyk akylly owa diýip şony fasad edip görkezjek bolýar-da. O ne o da şu ýa intellektual sewiýesini ýa-da derejesiniň ne derejededigini düşünmäňiz üçin ony ýöne görkezmek gerek-de. O fasadyň sen ol syrtyňy ýapanok. Halmyrat aga. O bir, ikinjiden sen o puly nirden aldyň? O kimiň puly? Sen prezident bolsaň, şo zatlary etmäli borçlumy? Sen hakyň barmy, hukugyň barmy? Sen kim? Bu adamlar şo zatlaryň nemesini bilenoklar. Halmyrat. Bu cehaletiň hem ýöne bir ne diýeýin, bu jahil hem bir merdemli jahil bolýandyr. Deme, abraýyna ýa demesine bir hormat goýarly bir hereket edýändir käbir ýerlerde. Hemmesi bolmasa-da. Bulaň uçdan tutma şonda. Dogry Sapar aga. Halmyrat aga söz beräli indi. Sapar aga sen aýdyp bolduňmy? Boldum, boldum Halmyrat aga. Onda ýene ştaýda ýene bir gezek ýurtdaşlarymyza ýatladasym gelýär. Ine şu ýazgy 2025-nji ýylyň 31-nji ýanwarynda ýazga geçirilýär şu biziň şu gepleşigimiz, ýa şu duşuşygymyz, ýa şu söhbetdeşligimiz. Olam ine biziň kärdeşimiz Umyda hanymyň öz başyna, maşgalasyna ýa-da ine şu alyp barýan syýasy işleri üçin edilýän ýa ediljek bolýan zulum bilen baglanyşykly. Dogry belläp geçdiň Umyda hanym. Aýtdyň-da şol ýeme bir ýyl mundan ozal şol ogullardan başlandy diýip. Men şaýat, men bilýän siz maňa näçe gezek jaň edip aýtdyňyz, görkezdiňiz, ogullaryňyzyň ses ýazgysyny ugratdyňyz. Men ýanynda turmasamam, ses ýazgyda siziň maşgalaňyzyň başyna salnan hupbatlardan habarly. Ýöne şonda-da siz bir mert zenan, baş egmediňiz. Men soňuna çenli göreşjek öz halkym üçin, öz agtyklarymyň, çagalarymyň gelejegi üçin diýip orta çykan mert zenanyň birisiz. Ony men-de şu gün halkyň öňünde. Indi Sapar aga-da aýdyp geçdi, näme sebäplere görä biziň keminämizi elimizden alyp gitdiler, aldaw ýoly bilen. Ony gaýtalap oturmaýyn, wagty köp sarp etmän, ýöne. Şol hem biziň halkymyzy ýagtylyga çykaryp biljek ýaş ýigitleriň ýa beýik şahsyýetleriň biridi. Ine şol şu ösüp barýan agajyň köküni kesýärler-de, şu töňňe bolup galsyn diýip. Ine şu bir şahasyny kesen, bir şahamyzam indi kemine bolup çykdy. Indi gördüler, o e, seni her tarapdan bagyşla men sen diýip gürläýin, o bizde Balkan tarapda siz sözi ýok. Şonuň üçin o aýyplaşma menden. E, ýaňky şol Indi seni ortadan aýyrmak üçin bular e, her tagallany edip otyrlar. Näme üçin? O sen bir iň aktiw zenanlarymyzyň biri. Hem bir Milli halas ediş komitetde, hem ýaňky e, mejlis hatarynda ýa indi e, Tagan döretdiň özüň Türkmenistanyň aýal-gyzlarynyň arkalaşygyny. Olam gelejekde täze Türkmenistany elbetde bir e, syýasy partiýa öwrüler ýa herekede e, aýal-gyzlaryň we çagalaryň hak-hukugyny goramak üçin sosial taýdan Şolar ýaly maksatlaryň aýan edip sen halka çykyp otyň. Ony diňleýjiň hem gün-günden köpelýär, düşünýän adamlaryň gün saýyn artyp barýar. Diýmek, bu aňyrky özüň hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkär topar üçin sen iň bir howply adamlaryň biri bolup durň şu günki gün. Şonuň üçin hem e, seň yzyňda eýýäm düşüp başladylar bir günden, bir ýyldan, belki iki ýyldan. Ýöne ilki keminäni äkitdiler, indi şu mahal e, seni aýyrsalar ýene e, halkyň gözüne gorky e, iner diýen maksat bilen edildi. Ýöne biz hem seni tanaýas. Ýüzüň diýip aýtdygymda berekella. Sen o ýüz erkegiň etmedik işini edibilmejegini edip otyň, onuň üçin gaty arkaýyn biz bu tarapyny ýöne Seniňem goragyňy üpjün etmeli, biz siziň ýoldaşyňyz. Hemme taraplaýyn bile çykdyk bu ýola, bile-de geçeris bu ýoly. Çarkandaklydyr bu ýol, agyrdyr, elbetde, hawa. Köp ýerde düşünjämiz ýetenak köp zada, sebäp köpimiziň durmuşda döwlet dolandyrmak tejribämiz ýok. Ylym-bilim taýdan pes bir topar ýerde. Ýöne şol ýagdaýda, şol hallarda hem okajak bolýas, hem görjek bolýas, hem utgaşdyrjak bolýas, bilmeýän zatlarymyz bilýän adamdan öwrenýäs. Şeýdip, şeýdip biz jemgyýet bolup ýuwaş-ýuwaşdan ädimme-ädim ösüp barýas. Nesip bolsa, ine, täze Türkmenistanyň hökman gurarys. Ýaňy Sapar aga aýdyp geçdi. Olar eýlä ýykylsa-da, beýlä ýykylsa-da biz ýurda dolanýas. Hasabam sorar. Berk hasap soralar. Ozal näçe gezek aýdyldy olar. Adam şekilinde düşündirip gördük. Türkmeni türkmen hökmünde de ýüzlenip gördük. Kanun nukdaýnazardan hem diýip gördük. Ýok, adamkärçilikden hem bular ýok. Onsoň aýtdyk, siz bilen indi hiç hili bizde e, bagyşlaşmaşak gürrüň ýok. Gidiň soňuna çenli siz öz ýoluňyz bilen, biz hem öz ýolumyz bilen ýurda baralyň. Onuň şo taýda jüýjäni güýz hasaplaşarys diýen söz bar türkmende. Şonuň şo taýda-da. Nähili formada ediler, nähili formatda, ony wagt görkezer. Indi diýjek bolýan zadym şu anyk tema dolanyp gelsek, şu günki gün e, kärdeşim e, e, howp esasan ilkinji nobatda seň başyňa abanyp dur. Indi beýleki kärdeşlerimiz hem ýene-de ýüzlerçe adam ýurduň içindäki müňlerçesi bar. Olaryň hemmejigem howp astynda. Ýöne şu günki gün görünýän zat Indi biziň görüp oturan zadymyz näme üçin sentýabr aýynda saňa 6 aýlyk berlen möhleti eýýäm oktýabr aýynda ýapýarlar. Indi bu günüm ýanwar, ýanwara çenli 3-4 aýlap aýdylman gelýär. Şo ýapylan möhletiň kesilendigi. Näme üçin? Sen näme bir jenaýatkär däl. Şo şo açan gurama saňa hat ugratmaly resmi ýagdaýda. Şu günden şeýle biz ine şu sebäplere, şu sebäplere görä Sen pasportyň ýa wizaň möhletini ýatyrýas diýip. Şol edildimi? Ýok. Ondan saňa e, ýüklenýän günä näme diýär? E, Kyşda milleti kyşgyrdýar diýär. Kyşgyrdýar sözi eger men türkmençä geçirsem, öz dilim öz dilimize geçirsek, onu öjükdirýän bolmaly. Şeň sapar. Gelip indi ene umyda ha ine ýumruk ýaly gelin indi milleti öjükdirýär. Bu nähili milleti öjükdirýär? Ol öz çagalarynyň, agtyklarynyň, çowluklarynyň gelejegi aladasyny edip oturan zenan. Bilmedik zadyny okap öwrenýär, diňläp öwrenýär, görüp öwrenýär, ylyma ymtylýar. Halkyna şular ýaly ýagty durmuş arzuw edip, gijesini gündiz edip hem işleýär, hem sowadyny artdyrýar. Kime ýamanlygy bar şu gelniň? Ine, Şu taýda hemmejik zat aýan bolup dur. Näme üçin biz şu günki gün e, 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 biz geçen sapar kemineli meselede gijä galdyk. Wagtynda Wagtynda Sapar aga aýdyp geçdi-de, oňa nähili adwokadyň tutanyny, kimiň tutanyny, näme edilen, eger, eger ne aragatnaşyk boldy, ne maglumat berildi bize. Biz indi şular ýaly yzda galjak däl mesele. Biz meseläň öňünde boljak. Şonuň üçin hem şu günki gün hemmämiziň başymyz abatka, başymyz dikkä, harasat gopmanka, belki gopmazam, bolmazam bu zatlar bol, ýöne biziň aýtmak borjumyz bar. Indi bu keminäni ogurlap gidişi ýaly aňyrky hökümediň indi agzy ganjarma, burny ganar. Biziň hem indi etjek olara garşy oýnumyz bar, hany edip görsünler. Şonuň üçin şo soran ursgadymyzam sizden şol eger başyňyza bir iş düşse indi ol dogan garyndaşlar adwokat tutup ýörmäňde ine kime ynanýan bolsaňyz bärde gurujy mejlise şol adamlaryň adyny aýdyň. Ondan biz girişeris bu işe. Indi haýyş edip birinden aý näme boldy aýdyp beriň. Olaram hökümediň agzyna seredip hiç zat diýmän otyr. Öz çagasyny hökümediň elinde öldürenini gowy gördüler, öz çagasyny gorap çykyş edenden. Şeýlemi? Ene türkmen şu derejä ýetirilipdir. Hawa. Gaty, gaty geň galdyryjy hem gynandyryjy bolup geçip duran zatlar men öz keminämiziň düşen ykbalyny aýdyp berýän. Indi o zatlar gaýtalanmaz. Biz şonuň üçin hem öňünden şu zatlary ýazga geçirýär. Siziň hem öz pikiriňiz bardyr, öz e, arzuwyňyz bardyr. Biziň hem bilelikde edip oturan işlerimiz bar. Biz öňde soňda hemmämiz bilelikde şol ýurda barmakçy bararys. Nähili edip bular badak atýan bolsa, mekirlik edýän bolsa, bu aýdaýly şyltak atýanam bolsa, biz bararys şo ýurda. Sebäp bize gözi gözi ýolda galan millionlarça adamlar garaşyp otyr. Men şony bek bilýän. Bu adalatyň hatyrasyna biz hökman şu ýoly geçmeli çarkandaklam bolsa. Sapar aga ýaňy dogry belläp geçdi. Biz indi bize indi yza gaýtma ýol ýok. Biz şu, şu ýoly yza gaýtmak Yza ýol ýok. Ba bolsa gaýdyp bolardy, onuň ýol ýok. Ýol ýok Sapar aga. Şonuň üçin biziň diňe ugrumyz diňe öňe, diňe watana, başga ýol ýok. Ýa şu ýola biz üstünlikli ýetmeli, ýa şo şo ýa şolar bilen dikleşip bellisini etmeli. Ine Men meselem şeýle görýän, şonuň üçin şu wagtdan şuny ýazga geçirip goýýas ýurtdaşlar. Ýöne biz ony erti ekrana bermekçi däl. Gerek wagty ine şu taýda-da ekrana bereris. Ýöne şu gürrüň biz şu günki gün 31-nji ýanwarda edip otyrys. Eger aňyrkylar şu şular ýaly haramzadalyk edip ugruňa kastyňyza çykýan bolsa, bizem onda olaň kastyna çykarys. Şonuň edil öz metody bilen. Onuň şu taýdan men aýdýan. Berýän bolsalar bersinler sudy. Boldy, indi bizem indi ýitgi çekjekkä. Indi aňyrky tarapam çeksin biziň çekýän ýitgilerimizi. Hawa. Näme üçin ýok? Başgaça nädip olar bilen gürleşmeli? Hemme tarapam aýdyp berildi. 5 ýyllap. Çeýnäp-çeýnäp agzyna salyp berildi. Şu hemme ykdysady reformany, ýer suwuny, hemmejik zadyny, topragyny, suwuny, nämesini, bankyna çenli, malyna çenli çigit-çigitlän ýaly edip, indi Sapar aga düşündirip aýdyp berdi. Şu diňe edäýmek galdy. Şonam ýaltandylar etmäge. Hiç bolmanda öz atlaryndan edenem bolsa, bu günki şu geçen 5 ýylda halk hiç bolmanda biraz bir bir, bir gorklanardy. Biz etmesegem goý şolar etsin diýlen niýet bilen aýdyldy. Näme üçin etmediler? Sebäp edesleri gelenok, olara o halk gerek däl. Olar diňe gemrip, gemrip gaçjaklar. Şu günem gaçyp gidýär şol ataly ogul, rugsat berilse. Ýöne ony saklap oturan ýeňsesindäki ýurdy dolandyryp oturan döwletler, adamlar ýa toparlar bar mafiozy. Şolar saklady. Olara amatly. Şeýtdi adamlary bütin halky ezip saklamak. Türkmen gerek däl o topragyň üstünde Sapar aga, bilýäňmi? Olara diňe şu topragyň aşagyndaky sen aýdan 52 trillion dollaryň gerek. Halky neýlesin olar? Ine, şu şu halky birazajyk gözüni açmaga hemaýat edýän ýa etjek ýa edip oturan adamlaryň biri mine biziň e, Umyda hanym. Indi muna indi ortadan aýrylsa, indi beýleki geljek gelin gyzlara da ine ine şular ýaly gorkuzma esbaby bolsun diýip edýändir. Habary ýok. Bu e, e, polatdan berkdigini zenanyň häsiýetiniň ýa harakteriniň. Halmyrat aga men e, gorkam ýok, gorkmaýanam. E, ben şunuň üçin hemme zady öňlem öňlemmi aldym. Ine e, bütün dünýä hazyrna Amerikaga, Ýewropaga sesimi ýetirdim žurnalistlerine. Bularyň hem hemmesine hem habar. Ine öňünden hem şunuň ýaly edip, e, bärde köp görünmez. Ekranam goýjak däl muny ýöne ynanan adamlaryma şunuň ýaly edip kepilnama diýerler türkmençesi dowerns goýup gidýän. Sag bol. Rugsat bolan ýagdaýda meni şu nelegal nelegal alyp gaçan ýagdaýlarynda Kemine Merdan Muhammedow ildeşimiz ýaly muny bütin dünýä eşitjek bu zatlary. Arkamda durjak adamlaram bar, meni görejek adamlaram bar, sesimi ýetirip bilmeýän ýerime sesini ýetirjek adamlaram bar. Muny öňden alyp goýdum. Özüm aýry bir wideo hem çekip goýdum. Hemme zady ine şu dokumentlary görkezip, ine şu häzirki wideo gepleşik eden ýaly özüm aýry bir wideo hem çekip taýýarlap goýdum. Kimiň eli bar, näme bolan, hemme zady başyndan soňuna çenli aýdyp berdim ekranda. Diýmek, şu datalar, taryhlar gaty önemli bir zadyň üstüni neme edýär-de. Ýadyňa düşýärmi, bir aýmy, bir iki aýmy bundan öň senden bir şwed žurnalisti interwýu aldy. Ondan Aftonbladet diýip bir uly gazeti bardy şwedleriň şo taýda gaty uly Türkmenistan barada gaty uly statýa çykdy. Şo çykan statýa o Türkmenistana ýetdi. O nädip ýetenini siz düşüniň, owa. Ne sen nemäňi ykdal demäňem şu taryha gabat gelýär-de. Reski ýa o bulaň öňüni almaly, näme etmeli bu gorkuly diýýärler-de. Indi men illeşlemem bir zady düşündirjek bolýan. Bir minut şuny aýyp geçen, ony hem ekrana goýarys. Meniň beren statýamy ekrana goýarys şu ýerde. Bor, ondan diýme, indi döwlet strukturasynda işläp ýören adamlar bar-da. Bularyň hemmesi bir ahlaksyz, biderek diýme-de kyn, ýalňyşdyr belki-de. Ondan düşünmän edýänler bardyr, düşünmän hereket edýänler bardyr. Ýöne şemalyň ugruna hereket edýänler bardyr. Ine şolaryň hemmejesine bir zat düşündirjek bolýan-da. Ine bir täze Türkmenistan hökman gurulmalydyr, başga ýoluňyz ýok-da. Ýoluň demesinden yza gaýtjak adam däl ýaň, ol yzymyzda ýol ýok hakykatdan hem. Şu gurulman, ýa türkmeniň ýaşaýşy boljak däl-de. Şoň üçin täze Türkmenistany gurjak bolup ýören, elini çermäp girişen adamlar siz üçin howply däldir. Umyda size näme howp bolup bilsin, gaýtam peýdalydyr. Siziň çagalaryňyzyň gelejegi üçin, özüňiz üçin, öz ykbalyňyz üçin, öz hatda mal barlygyňyz üçin diýeýin, umyda size has peýdalydyr. Şu wagt ýa hyzmat edip ýören başlyklaryňyzdan hem, o prezidentleriňizden hem, beýlekileriňizden hem. O şony ýatladaýyn diýen, umyda indi täze Türkmenistanyň gurjak bolýan nemelerini men size puly gowy göreniňiz üçin, puldan başga hiç zady bilmeýäniňiz üçin bir zat düşündirjek bolaýyn. Näme biz ýer, toprak reformasy diýip aýdýarys. Oň nämedigini adamlar entägem beýinlerine alyp bilenoklar-da. Ne şony düşünmäňiz üçin, ne Istanbul diýip bir bir megapolis bardyr. Istanbul şäherini bilýäňiz dämi? Şu jaýlary bir göz öňüne getirip görüň. Näçe sanak bina bardyr. Millionlap, millionlap. Hä? Şoň trillionlabam bahasy bardyr şonuň. Hemmesi. Şoň 50 prosenti arsaň bahasydyr. Topragyň bahasy. Siz düşünip bilýäňmi? O topragyň bahasam biriniň maly. Ýa ýeri, topragy trillionlap. Ne ýer, toprak reformasy geçende siz şoň eýesi bolýaňyz. Şo trillionlygam o Türkmenistanyň ählisini goşaňda Istanbul ýarak bolup bilenok welin ýöne o bir 5-600 milliard dollaram az zat däl-de. Her binaň altynda ýatan arsasy bardyr, topragy, ýeri. Näme men ony deme üçin aýdýan-da. O ýa siziňki Istanbuldaky ýaly 50% bolmaz, şoň 30% bolanda-da. Ägirt bir ullakan zatdyr. Ine toprak eýe bolmaň demesi o size nähili baýlyk berýändiginiň göz öňüne getirip görüň. Bunu biri ogurlabam bilýän däldir. Üstüne çöken biri bolar, bol ýöne müňsüniň üstüne çökmesi mümkin däldir düzgün we kanun bar bolsa. Şonuň üçin ýaňky täze Türkmenistan gurjaklardan siz gorkmaň. Bular gorkuly däldir. Şulary öldürmek ýa-da kesgitlemek, gysytlamak, basmak, tutmak, horlamak howpludyr. Siziň gelejegiňiz üçin howpludyr. A şul adamlary ýok etseň täze Türkmenistan gurulmaz. Olaryň islegi hem şo bolmagy mümkin. Ondan siziň nemäňizi daşary ýurtdan biri gelip gurup bermez. Ýaňky Stambul barada gürrüň edýän topraklarym bardyr. O Türkmenistanda şolar ýaly topragyň eýesi bolmagyňyz üçin Hans, Peter, Simon o Petýa gelmez. Bunu Aman Durdy, Begenç umyt etmeli. Siz etmeli. Sizden başga bunu etjek adam ýokdur. Ol Birleşen Milletler Guramasy hem edip bermeýär. Siz etmeli. Siziň işiňiz näme üçin olar etsin? O biziň türkmenimiz bir tüýtlek näme öwrenipdirler-de. Bu da toprakdan goparylan soň sen alar ideýany nemäni beýne sokup bolýan eken-de. O siz ilki bilen biziň düýp maksadymyz men 3-4 sözlemde düşündirjek bolaýyn. Sizi topragyňyzyň eýesi etmek, soňam o topragyňyzy söýdürmek, söýen soňam şo toprak siziň watanyňyza öwrüler. Wat siziň watanyňyzam ýok, o beýleki zadyňyzam ýok. Ýöne tarla, ýagny sürseň sürüp bolýan, ekseň ekip bolýan. O-da seňki däl. O şuny size watana öwürmek üçin edilýän aladalar şu zatlaryň hemmejesi. Oň aňyrsynda nähili baýlyk bardygyny hem aýdyp otyryn. O baýlygy umyda-da jübüsine salyp ogurlap alyp gidip bilmeýär. Halmyradam, o menem. Ony diňe halka berip, halk şony baýlyga öwürip bilýär-de. O başgaça döwleti bolanda-da bolmaýanyny görüp ýörsüňiz-de. O täze Türkmenistanyň o etjek bolýan işleri hiç birem siziň zeleliňize däldir. Şony, şony düşüniň. O siziň ogurlap aljak puluňyzdan hem, baýlygyňyzdan hem kän zat berjek bolýandyr. Men umyda. Edýän nemeleri. Siz şu wagt garakçy ýalak oň üstüne çöküp ogurlyk edip ýörsüňiz-de. Ýöne size täze Türkmenistanyň size berjek baýlygy şu ogurlap biljek nemeleňiziň müň kat ýa-da belki-de 1 million essesidir. Zatlara dogry düşünjek boluň, ildeşler. Soňam eliňiz çermäp, bunu siz etmelisiňiz. O biz edip berip siziň agzyňyza çeýnäp bermek borjumyz ýok ady. Geregem ýok. Şonuň üçin umydalaram, keminelerem, beýlekilerinem goramalysyňyz. Siz goramalysyňyz, halk bolup goramalydyr. O her öňe çykanyny siz o gaplaňyň agzyna berjek bolsaňyz, öňe çykan bolmaz. Bu da bir birinjiden utançdyr. Ullakan bir ahlaksyzlykdyr. Düşünjäm ýetenok diýip, bunu demeden syryljak manaňyzam ýokdur. Agtyklaryň, çowluklaryň sorar sizden. Boldum men Halmyrat aga. Aý bolýa sag bol Sapar aga. Ýöne şu ýerde bir zat goşaýyn sen şol aňyrky tarapy gaplaň diýip atlandyrdyňda. Ýok, olar şagaldan hem beter. Olar bu bu halkda bir şular ýaly aýdyň pikir edip bilýän adamlar gemirmäge taýýar. Özlerem süri bolup topulýar. Başa-başa çykýanam ýok olaryň. Ýekelikde gözüňe göni seredibilmejek heýwanlar ine gelip döwletiň Çür başynda oturyp, halkymyzyň depesinde taýak döwýär. Men Käte empatiýa gurýan Halmyrat aga ýalňyşýan bolmagy mümkin. Ýok, sen olar kaplan diýdiňmi? Beýgeltdi bular. Ýok, beýle däl. Olar şagaldan hem beter. Özünden güýçli. Giyen, giyen. Buluň Mehmede giyen. Näme diýilýär? Syrtlan diýilýär türkmençe şo giyen. Syrtlan. Anna näme şu ýerde eme belki tamamlaýyn meger. Bolýar, bolýar. Bolýar Halmyrat aga. Ýöne ýurtdaşlar bilseňiz ýagşy, ine şu günki gün entek gaý ýok, tupan ýok. Ýöne şolaň etjek bolýan ine e, oýunlaryny, pirimlerini öňünden aýdyp berýär. Biz hem şolaň e, şular ýaly oýnuna taýýar. Biz olardan gorkamda ýöne olaryň başyna geljek oýun biziň başymyza salynjakdan has agyr boljakdyr. Şonuň ýene bir gezek duýduraly. O nähili forma dediler, ony biz wagt bize wagt görkezer. Şony aýdaýyn diýdim. Başga goşjak. Halmyrat aga ýene-de bir goşjak zadym bar. Ine türk bu hadysa Türkiýede bolup ýör-de. Şeýlemi? Hawa. Türkiýäň ýagdaýy mejbury ýagdaýda üýtgejekdir. Hawa, bu syýasy yslamam gider, gitmelidir. Başga ýol ýokdur. Hawa, hukugam dikelmelidir, hukugyň üstünligem dikeldilmelidir. Hawa, güýç aýrylygy hökman berjaý edilmelidir. Güýç bir ýerik gelse, döwlet ýörýän däldir. Ony türkiýeli ildeşlerimiz, doganlarymyz gaty gowy bilýärler. Ýöne entek bu zatlary oturtmak üçin ilki bilen bunu hökümeti demokratiýanyň öz kynçylyklary bardyr. Başgaça bolanda kellesini beýläk tersine çöwürersiň dänin hökümeti üýtgedersiň. Ony edilenok, demokratiýa wagt alýar. Ýöne ýeňiljegi ýa syýasy yslamyň taryha garyşyp gitmeliligi gaty aýdyň, o-da giderem, özem gaty golaýda gider. Şoň üçin şoň içinde at jyrtladyp ýören türkmenlerimiz bardyr. O siziň hem dat günüňizde soň. Oňa da biraz ýaňky ertir gelmejek ýalak bir tüýdük ýagdaýlary bar-da bunuň. Bu zatlary daşyndan gaty gowy görünýär. Men öň içini bilemsoň daşyndan seretmek köp zady gaty aýdyň görkezýär-de. O biziň deňeşdirip biljek zadymyza bar bolmagy mümkin, şondan bolmagy mümkin. Ony ýöne niräk gidiljegi, nägilek boljagy gaty aýdyň görünýär-de. Türkiýe tarapy beýle, Orsýet tarapam şeýledir. Ýa Orsýet ýene-de bir on-on bäş ýyldan Orsýet diýip bir döwletiň boljagy bolmajagam gaty uly sorag alamatdyr. Ýa özem ony ukrainler bombalap almadylar, içinden patlamalylar. Sebäbi bular ýalak ýurtlar, döwletler 21-nji asyrda ýaşamasy nirdese mümkin däl. O bir ýarym bolup biler, onuň ömri uzak bolmaly däldir. O sag boluň, men şu taýda gutarýan. O Halmyrat aga goşaýyn. Bizler bulary suda berdik. Ine şurada kagyzy. Kagyzy ine. Ekranda goýulmajak bu. Ine ine şu kagyz bar. Näme üçin ýa dosýa nomera nomeralary bolany üçin goýulmaýar ekranda. Gowy. Suda berdik. Indi netijesini göreli. O bir de önemli zat, ýaňky türkmen tarapynda gatnaşan adamlaryň atlary nemeleri gerek. Şol süýt bilen biz şony bilsek bize ýeterli. Sudda belli bolýar dedi şurada adwokatyň ýazanlary bar. Hemme zat belli boljak sudda dedi. Hany indi suda berdik göreli. Ine mahkemeye sunduklaryny göreceğiz dedi. Sizi bilgilendir. Mahkemede belli bolýar dedi. Mhm. E, näme üçin dende e, bilmeýän gorky oturandyrlar. Kumkapy göç idaresine berilen ýok kagyzlar hemmesi. Näme sebäpden maňa G200 Ýok, kanunsyz edýändiklerini bilýärler. O bilip edýärler. Kanunsyz edýändigini iki tarapam bilýär. Şoň üçin ýapyk edýändirler. Bulaň mediadan gorky nemesi şondan ybaratdyr. Näme üçin media gadagan? Owa, şular ýalak zady açyga çykmasyn diýip edýärler. Mediaň güýji ne şudur. Ne 30 ýyllap näme üçin mediadan mahrum edip ýörler. Hiç zat bilinmesin, eşidilmesin. Gündeme çykmasyn. O şeýdip e, halky siňdirmek aňsat-da, gorkuzmak aňsat. Bulaň hemme ýerde bir güýji, gudraty, nemesi bar ýalak surat çekmediler bular. Dogry, ýeme-de bular gorkan öňürtiler edýär. Olar gorkup otyrlar. Halkyň gazabyndan hem, halkyň öz hak hukugyny talap etjeginden hem, şo günleriň hem ýakynlaşýanyny duýup otyr olar Sapar aga. Nädip gorkmasynlar Halmyrat? Ine, şu wagt Türkiýede bolup ýören zat, Erdogan töweregi bilen gorkudan edýärler şu zatlary. Bular şu demäni ykdydary ýitirseler, bulary gön basýarlar. Asarlar hem käbirler. Sebäbi döwletiň garşysyna, milletiň garşysyna. O milletiň garşysyna gidilýän demeleriň jezasy näme bolýanyny bilýärler. Bu döwletiň döwletiň gelejeginiň garşysyna edip ýören zatlar. Türkmen tarapy hem şonda alam. Ýok, näme üçin gorkmasyn? Sebäbi edýän zatlaryny gaty bilip edýärler. Türkmen tarapy Sapar aga başga sözüň böldüm. Eger şu öz diýenini hakykat diýip tapýan bolsa onda näme üçin şu güne çenli biziň Merdan Muhammedowymyza näçe ýyl jeza kesildi, nirde saklanylýar, şu zatlar barada kelam agyz dil ýaranaklar. Sebäp gorkusy bar, edýän işleriniň jenaýatdygyny bilýär. Şu jenaýat üçin hem jogap bermeli güni golaýlap gelýär. Onam duýup otyrlar olar. Şonuň üçin hem öz eden jenaýatynyň üstüni gömjek bolýar, başga jenaýaty ugrukdyryp ýa halkyň ünsüni başga ýaňa sowmak üçin. Ýöne o näçe gün beýdip bular halky aldap gezerler. Indi hasaplaşyk günem-ä golaýlaşyp gelýär gün-günden. Sen aýtdyň-da, on-on bäş ýyldan soň Orsýet dagaýmagy gaty mümkin diýip. Sen gaty köp möhlet berdiň olara. Bilemok, bäş ýyla galjakmy, galjak dälmi, bularyň garşysyna girizilen ol ykdysady sanksiýalary göz öňünde tutsaň, Tramp döwründe-de güýçlenjek ýaly. Hany, indi göreli, näçe gün çekýär bularyň hökmürowanlygy ýa imperiýasy. Şolaň ýykylan günem diýmek bütin şol öňki sowet giňişligindäki kim nirde şolary ýykgynçylyk eden bolsa ýa hyzmatdaşlyk ýa gulluk eden bolsa Orsýede ýa ors agasyna olaram syýasy emeden arenadan gitmeli bor. Halk olary gowy edip giderer. O barada gürrüňem ýok. Merkezi Aziýada-da şeýle. Kawkazda-da şeýle. Pribaltika döwletlere bir döwür çykdy, sen o zatlardan doly habarly. Galan döwletlerem çykar, nirä gitsin? Indi 21-nji asyr bu imperiýalaryň, imperialistleriň asyry däl. Şu ýerde şuny hem aýdyp geçin, ine Merdan Muhammedow ildeşimizde bizler duýdansyz galdyk. Şu zatlardan näme edip bilmedik. Ine ýaňky aýdyş başda aýdyp geçdiňiz, adwokat tutuldy, adwokadam kimligi belli däl, nähili bir adwokatlygy. Soňam ara bir baýram düşdi, şunuň bilen şu pursatdan faýdalanyp alyp gaçdylar. Ýok, tutuldy diýip tutulmandyr adwokat mesele şo taýda. Hawa, tutduk diýdiler, ýöne tutulman eken. Wekalet ýok eken. Benim benim e, meselem biraz e, başga hili boldy. Maňa öňünden şu iş bankasyndan SMS gelen bilen men bilip galdym. E, bilmeseň nähilek bolardy? Bilmesem daşara çyksam, e, polis ýakalasa menem kimligimi eline bersem bilmeýänden. Umydan gözläp ýören bolardyk biz. Awa. Önlemini aldyk. Ine mah dawa açdyk, mahkemeye berdik. Indi görerken näme boljak. Hemme zat öňlemimi aldym. E, kepil kepilnamalarym taýýarlap. Umyda maladis. Şurada ildeşlerim ýüzlenjek. E, men bolyn, men bolmaýyn. Umydyňyzy kaýbetmäň, umydyňyzy öldürmäň. E, aňry ýatsam, bäri ýatsam täze Türkmenistan gurulmaly, hökman suratda gurulmaly täze Türkmenistan. Bereket. Sag bol. O bizem e, diýişiň ýalak gurjak bolarys. Näme umyda söz berýäs. Emanet. Ýa dawleniýesi bar, näme bar diýip demedip ýörme, doktorlar bilen gürleşdik. Owa, gerek bolsa motor goýarys diýdi. Owa, näme men goňşym bar deduşka bar 95 ýaşynda. Men 3-4 ýyldan bäri bu 94 ýaşynda diýip ýörün, ol neýem 95 bolup gitipdir. Bu ýyl geçen eken. Motory bar, aýalynda da şonda alak, aýal 1 ýaş uly, 96 ýaşynda. Motor goýýarlar, o knopka basmada gerek däl. O taýda özi neme dursa neme diýen eken. Onda start berýärler, işläp başlaýar. Şonda alak eder diýdiler. Hiç neme etme, ýöne ýüregiň gowy. Bulary rahat diýdi, ýakyp bilersiň, wagtyň bar diýdi. Şoň üçin neme Gurbanguly, ikimiz entäk duşmaly. Saňa men ene akylly şäher gurdurjak men. Bir başga bir ýerde. Bolýar. Onda näme şu ýerde jemläýliňmi? Ha bolýar, bolýar sag boluň ildeşler, saglykda görüşeliň. Ýurtdaşlar, hawa ine şu günki günde Umyda kardeşimiziň ykbaly bilen baglanyşykly meselä garaldy. Öz pikirlerimizi aýtdyk. Indi aňyrky tarap nähili hereket edýän bolsa, bizem şoňa görä jogap bereris. Bu mesele Türkiýe hökümetine-de, Türkiýe döwletine-de olaryň baştutanyna-da, kazyýetine-de, hukuk goraýjylaryna-da hemmejigine degişli. Bir zady olaram bilip goýsun, hökümetler çalyşýandyr, ýöne halklar galýandyr. Ýöne edilýän jenaýatlar, Keminaň garşysyna bolsun, beýleki kardeşlerimiziň, ol ýüregine ýara bolup galýan bir türkmen halkynyň. Bu zatlar bagyşlanarmy, bagyşlanmazmy, bagyşlansa näçe wagt e, talap eder ýa sarp ediler? Bu bilen bir ullakan meseledir. Indi bu taýda men e, türk e, ýurtdaşlarymyzy diýip aýdaýynmy ýa ganybir garyndaşlarymyzy diýip aýdaýynmy? Serediň bu türkmen halkyň bir beter bir aýak astynda galan halk däldir. Bir gün aýaga galan güni görer, gör, görersiňiz şonda türkmen halkynyň kimdigini. Ine şony aýdaýyn diýdim. Sag boluň diňläniňiz üçin. O ýagşy umytda bolalyň. Belki-de şul edilen gepleşik o çykmasyn. Umydamyzam azatlykda gezip öz etmeli işini e, berjaý etsin beýleki kardeşlerimiz ýaly. Ak ýol saňa-da kardeşim. Sapar aga sag bol gelen üçin. Bor, bor sag bol. Size-de sag boluň. Umyda hiç neme ruhdan düşme. Bulary biz Ýa eýle ýa beýle üýşürip ýakar. Özem ojar oduny. Ojaryň nämedigini bilýänsiň-ä, Umyda. Sadak diýýär, saksawul diýýärdiler. O 40 düýe getirersiň Aşgabadyň edil orta arasynda şolar ýalak neme-de bar, ýerem bar şo taýda. Üýşürip, şularyň hemmejesini üýşürip ýakarsyň. Nesip etse. Onda akylly mezar gurup berjeksiňiz. Ay bilmedim ony neme soň düşünişer. Tamam. Bolýa. Bolýa. Sag boluň, saglykda görşeliň. Sag boluň.